Esenlikler yurttaşlar, hoş geldiniz. Esenlikler yurttaşlar. Hoş gördüm ildeşim. Yurttaşlar, bugün ýene-de yurdumyzyň problemalaryny görüňdeşigi şunda sizlerle paylaşmak. Buyurun, ildeşim. Bugün neme barada gurrun etsek? Arada TikTok'ta neme video gördüm. Neme size de iyi verdi mi? Neme bu dervede gaz krateri vardır. Ondan şonun yanında şoňa turistler gelýär, daşary ýurtlardan gelýär. Ondan yurdun içinden hem gelýär. Şo ýerde bir ýörükde biznes açyp goýupdyrlar. Bir tane garoý goýupdyrlar. Gelen turistlere hyzmat etmek üçin. Ondan neme daşarda nemeler, şaşlyk, zat pişirýärler. Ýanynda da neme ojor tazak oduny ýygyp goýupdyrlar. Gaty ünsümi çekdi. Bular sebäbi bu ojor tazak, köp ýerde ojor tazak diýerler. Bizde tazak diýerler oňa. O tazak gyzyl kytaba girkilendir. Bu ösümlikler, bol ösümlikler nemäniň garagymyň bir infrastrukturasydyr. Onu bara ýöne demedip ýygyp bular gadagan many ýygyp ýakmak. Ýygyp ýakyp bulary bara ýöne o infrastrukturany gotaryp boldular. Bular bilmeýärmi kadýanda bu nemäniň tazaň gyzyl kytaba girkilenini. Hiç bu barada informasiýa berilmän soň belki bilýän däldirler. O wagtda näme pikiriňiz näki sizin? O was menem tinetdim şol video. Kliw. O yurttaşyndan gelen ihmallar diýip etdim. İhmallar turistlere Türkiýede iýmet hyzmatyny hem ödürler eken. O adynam buların nemeden ojorda. Yani kaçmyndaly gyzyl kytaba girilden we gymmatlyklary köpünde. Indi bilmeýär diýsek, men düşünçüm boýunça bolar özüň hökümetlik görkezýän ýani terror toparyň ýakynlarlan mukadijak bolýar. Marginal topar diýiller, ýani ruhsat berilen etsen bolýar. Tarhan diýilen adamlardan mukadijak. Taýdanda Türkmenistanda kanun işleýän döwlet bar diýip özleriniň opozisiýasy goýar. Hor helak bolýarlar da döwlet bar. Ýurtda döwlet bar diýmek näme diýmek? Konstitusiýa bar diýmek. Konstitusiýa bar diýmek konstitusiýa guruluşy bar diýmek. Bular näme? Kanunlar bardygyny işleýändigini görkezýär. Kanunlar işleýän bolsa konstitusiýanyň öňünde hemme kişiler deň bolmaly. Hukuklar deň bolmaly. Birine sana ruhsat da böyle kazan yok diýen şunda bolmaly da. Bular näme düşündirdi näçe wagtdan beri uzak wagtdan beri şular ojor yani dowamly hereket etmek üçin ojor barny bir hafta ulaw basylykda görünýär da şu taýda. Demek buların niýeti uzaktan ojorlar ýakyp hyzmat bermekde, ýani öz şu bizneslerini ýöretmekde. Öýlerä düşünýän bolmaklar. Bular üçin ondan gyzyl kitap näme, ýurdun etebiýaty näme, özlerinden öňün çağalar etebiýatda şo ojor görmelimi, görmeli. Ya näme olara gelecek goýup gitmeli. Onuň ýaly düşünje. Yani uzakda da onu görünýär da.
Yine de biz deňeşdirme etmeli bolýar. Taşdadan ösen döwletlerde ýekece saýan agaç ýykylsa ýa gurasa ýa bilmedim jaýlara dan nemesi dallary udamaly bolsa dalyn udamaly şoň üçin yerli hökümetden gelip neme gelýär. Komissiýada hakykatdan zarar barmy daş döwri ýa daly ýol tutmaya birinin äpişgärinden gelip durma ösüp mali suratda aýyrmaly. Kanata gelýärler de ýekece agaç üçin şonuň ýaly demeýärler. Karat çıkaryp kesmeli, aýyrmaly ýa gysgaly demeýärler. Bizim ýurtda bolsa ýankyýaly haýsydyr bir nahar geçirmek üçin birden ojar gyryp ýa-da şöyle bir ýagdaý bar onuň. Hemme hem gura gaçdaldyr. Ne çölde çopanlara ruhsat berilýärdi, gura gaçlar ýapmak. Gura döwlen ýa ýaşy geçikden çaý nahar üçin ulanmak. Şota onça ýük bas goýanlaryna görmäne ýani ýaş öyle agaç ýani guramady ösüp duran agaçlary, ojarlary omurlyk getirilip belli daşan. Onuň ýaly gury ojaryň belli üçüp ýatmagy mümkinçiligi ýok da. Hiç ýa tebigatyň içinde guran agaç ýere ýykylsa bir näçe wagtyň dowamında gura ýere toprağa siňip ýatar. Tebigatyň demek bular gura agaçam däl ýaş ösüp duran ösümden ojarlara omurlyk getirýän bolmaly. Bir tane ağacın yani ojarın ösmek üçin ýyllar boýy neme sarp edilýär. Näçe wagt sarp edilýär. Adam oýuna gelmek üçin. Bunlar netijede näme demek bolýar? Marginal topara değişdi. Diýip düşünýär. Saýdanam marginal toparın bolmagan ýa-ni bir ýurtda konstitusiýa ýoklugy ýa ýok bolsa kanunam bolmana hiç mümkinçilik ýok. Şöyle düşünýär. Ony bolýar meydanda kafe urnapdyň. Turistin geljek ýeri ojar. Ya balon ýokmy, gaz balon ýokmy? Dünýäde 4-nji ýerdedik. Suatky meclisiň başlygy dünýäde gazda 4-nji ýerde. Şaýda gazda bişirsen bolanokmy, balon etsen bolanokmy? Ýa üçin ojarda ýatmak. Ýaşyň bu ýurdun gözelligi, gymmatlygy ýaşlanma tebigatdan peýdalanyp gözelligiň içinde ýaşamak bolan mümkinçiligini elinden alýar. Bolan nemäniň Arap beýniň nemesi etdirýän oýny da Arap beýniň ýa karary. Araplaryň videolaryny sinet görüňmi? Tozap ýatan çöl bir sany toğuşana gawat gellerler ýa-da bir daýora alaka gawat geller. Şo tüpen bolan şonu ýok etjek bolup uly Land Cruiser'ly zatly jeepli zatly kolap ýok etjek bolup geler. Arap. Bizimkilerden ýa-da şonuň ýa-da Arap beýni. Hiç nemesi ýok da ýani cemhuriyet düşünjesi ýok ýani. Cemhuriyet düşünjesi bolanda halka bütün halka bolsun ýani gelecek üçin ýetilýär düşünje bolýar. Şöyle düşünýär, benim açaklar dowam etdilermi? Şol ekologiýanyň neme durumunu kontrol etýän bir guruluşlar bolmalydyr. Aýny häzirki ýurdun içinde neme bar? Owa hojalygy we daş gurşawy goramak ministrliginde bir ekologiýa kontrol etme gullugy bar. Şol neme etmeli? Kontrolü we monitoringi şol guruluş etmeli da. Hani şo guruluş näme üçin
bilgilendirmeye, habar vermeye ya da goramaya demeni, ekologiýany, infrastrukturany goramaya. Näçe goranyp bu guruluş? Nirde bu guruluş? İşini etmeyen olsa demek bu guruluş yok. Sadece bu guruluş değil, umuman şunu diyecek bolýan statistika da yok yurdun içinde. Hiçbir şekilde statistika verilmeye yurdun içinde. Men şu nemeni şu yani demektik. Nemeni bir programmamız yapanda yaşları üçüncülük nemesi indeksi deydi mi? Dolu üçüncülük indeksi. Şonu gözläp neme girdim bilen Google'da nemeye diye bütün Orta Aziýanky bar bilen maalesef Türkmenistanyňky yok diye da statistika bolmany üçin ýazamzak ýazyp bilemzak diýip ýazyp goýarlar. Yok, statistika hiçbir şekilde statistikan tap bolunak Türkmenistan barada. Ine neme yer titreme oldu. Şu ine 2024-nji ýylyň başyndan bäri bar 36 sanak yer titreme bolupdyr. 36 sanak. Munyň ilatyň hiçbir habary ýok. Munyň göderçiligini edýän nemeler, guruluşlar bardyr. Neme var? Türkmenistanda Ilymlar Akademiyasy bilen bilelikde işleyen Seismologiya we Atmosferan Fiziki institutu bardyr. Bu institut ýöriteleşdirilen ilmi guruluşdur. Bärde bar seisma, geofizika, geodinamika, hidrodinamika, geohimiýa monitoringi amala aşyrylýandyr. Ýagny yer titremeleri emele getirýän hadisalaryň sebäbini gözlemek, yer titremelerin mesela registrasiýasyny üçin etmek we operativ bir şekilde seismik habarlar degişli guruluşlara ýetirmegi şol institut ýerine ýetirýändir. Nerede bu guruluşlar? Şu Aşgabat, Çerjow, Daşoğuz, Mariýaly şäherlerde seismik stansiýalar bardyr. Emma moň aramazdan bu ilata şu 36 sanak yer titremeniň ýekejesine maýdylmady. Nerede bu guruluş? Guruluş yok. Bir iş etmeyen olsa demek bu guruluş yok. Bu statistikany mesela statistikany kim demek? Türkmenstat diýip bir guruluş bardyr. Türkmen statistika diýip. Näme diýär? Nerede o? Bir yerine ýetirji organdyr şu Türkmen statistika. Ýurdun sosial, ekonomik, demografik we ekologik ýagdaýy barada resmi statistik habarlary döredýän bir organdyr şu. Nerede şu? Hani statistikalarını ýurdun ýekece bir statistikasy barmy? Nerede bu guruluş? Işeden ama bu guruluş. Demek bu guruluş yok. Demek ýurdun içinde hiçbir guruluş işlemeye. Owa. Näme üçin bu statistikalar berilmeye? Berilen ok statistika. Şimdi biz ýurdun daşynda bolan uzaktan seyredip bilýär da ýurdun içinde näme bolup. Ýurdun içinde ýagdaýlar norma hökmünde bolupdyr da fasat bolmaly hemme zat fasat. Hyrmaty, sosial hyrmat üçinçilik, himmet, hyrmat yani fasat bolupdy. Döwletiň özem ýene fasat bolupdy. Döwlet görkezlen edarada. Konstitusiýon guruluşynyň ýoklugyny subut etkenler bolýan ýurtda işlerler netijeler da işlerler. Sosial jemgyýetiň ýoklugy ýöne
terör toplarının nemeleri var, propagandistler var. Kemal ne diyorlar? Kalacaklı. Kerim Halle diye. Neme, bu bilmem içinde yurdum arkadağım deyip devam edip böyle yalaka. Nimetin alıp var ya da propaganda. Böyle otursam bunu şah edip özünü ona çıkarıp halka hizmet edip yani çoğu varka diye hizmet etmek geldi yani çoğu varka yani ne bileyim adama minvestar hatta sol okuyan goşkularına özök şahirlerden Rus şahirlerden tercüme edip özünü kâr edip okuyar eken Sade hakiki okapiller ol özök şahirinin goşkuları alıp tercüme edip okapiller Rus şahirin okapiller yönü anlatarıp metmen bilgilendirmeli sen goşkuyun okuyacaktır. Okan wagtam aýtmaly planyň şahyryň goşgaty şol men türkmen diline geçer. Getireýin watandaşlar. Yani düzgün öýçetmek. Başga ýeriňden owurlap, döreden önümçiligini owurlap, soňra özüň kälet görkezip. Oňa da näme üçin şonuň ýaly ýa-da görünmegini näme üçin gözlemýärler? Şu rejimi öwkelläp. Şolaryň ýalakasy da ýurduma asuda diýer, aýlanyp görkezýän ýerlerem bir toý bolup duranlar ýa-da öwlän görkezler. Näme üçin mekteplere gidip görkezler? Adikda çağalar näme ýetýär, näme oýunjak oýnaýar. Şolaryň şu sadyň binasy nähili ýagdaýda nähili hyzmat berilýär. Onuň alatlary görkezlenok, ýa mekteplerde bar, mektepde okar. Näme goşgyny görkez, tualetini görkez banjylypdy. Ulan ustamy şol tualet. Nähili dünýä standartlaryna gawat gelen bilim alýarlarmy, internet barmy? Medeniýetiň getiren nähili diýýärler, medeniýetiň getiren bir nämesi kompýuter her okuwçyda bir tane kompýuter barmy? Ya planşet barmy elinde? Ine medeniýet görkezler. Medeniýet diýipdiňkiler tersine düşär. Çykyp tanse edýärler şoňa medeniýet mukaddiýalarda. Milli eşikler geýýär. Medeniýet düşünjesiň biziň gaty özüni aýdyn hasaplap beren molumlar o beýlekler şo sözleriň manysyny bilen oklar. Siz dowam edýän. Owa propagandistlaryny töweleme gatynemy naziriýetler elejemiz bar. Töweleme urdiýseler gözüni çykaraýar olar. Gidip bu aralar ýa-ni meçitleri, nemeleri, velaýatlary bir propaganda etip başlapdyr. Neme diýjek bolýanym şu Ştaşowyň bir owalary bardyr, ýa Lewawyň owasy bardyr, Maryanyň owasy bardyr. Getirin çağalaňyzy getirip şol okuwlarda okudyň hany. Getirin özüňizem ýaşaň şo ýollardan ýören, aýaňyza süwädik geýip şol palçykly ýollardan çağalaňyz degme şol okuwlara gitsin. Şol tualetlere girtin çağalaryňyz. Sizem şol uslowiýalarda ýaşap görüň hany. Getirin çağalaňyzy. Getir. Getine Akbabek tagany bar. Daşar ýurdu nemeden bolýar, Aşgabady görkeden bolýar. Gelsen gel velaýatlara, getirsen gel aklyňam aldany, geldäni velaýatda. Şol okuwda. Gel okut. Okut da gör. Özüňem şo ýollarda ýaşa. Çağalaň akdyklarym şo ýoldan ýöret. Şol tualetlere, şol okuwlarda okudygany gel. Gel watanyňy söýýäňi de.
Vatanıňyzy arkadaňyz söýýäňiz, gelin owatynda da ýaşap görüň. Ol owalaram edil neme ýanak, çäherler ýanak 15% salyk töleýärler. Näme üçin olaryň ýaşama şertleri nemeden Aşgabatdan kem bolmaly? Gelin. Gel dogry bolsa gel o. Gelinden şol owalarda ýaşap propagandasyny edin hany. Beýle de bolmaň. Gaty göz çykarýaňyz. Yani vicdanınız oyansına diýjek gel, sebäbi ýok zat oyanyp bilmedi ýöne bir enek höküminde. Yani sizin çağalaryňyz bar, sizin ol bu adajyk eneliňize ýüzlenýän sizin eneliňize. Sizin çağalaryňyz bar bolsa şol owalarda da bar, ýaşap ýören çağalary bar. Dowam edin siz. O nazariyette de ara beşigini ütgedip Türkmen eşigine geçipdir. Elbette geyitdiler Türkmen eşigine. Ýöne taýda propaganda görünýär. Vilayatyň diýip aýdaýyn. Aşgabatdan daşky ýerler diýip aýdaýyn vilayatyň. Gelişiklik boljak ýa-da. Bu Paýtagtdan uzak owalaryň daşygyda bar diýeli. Taýda baryp konumçylygy reklam etmeli däl. Bazara baryp gör, halk alışverişini edýärmi? Enim internetde ýazyp dur, döwlet näme diýär, binýatlyk diýärmi? Aklat, iň az aýlyk 1000 näçe manat çykýar. Şonuň bilen ýasyldaky serwetçiniň aýlygyny hatapla sonra bazardaky ijary işleri onuň aýlygy näçe ýetdi. Çağalar vardır, ikiler, üçler, yoldaş vardır, maskalatında näçe alır. Orada şozatlar bölüşdirýärmi, alan aýlygy näçe günde ýetdi. İmitini aslında ýetdiýärmi? Eşige niden pul almaly? İnterneti diýer. Bilemek ulaglar bar, onuň çykdajysy, öýüniň çykdajysy, gary, togy. Sosial üçinçilik nähili? Ýa-da daýhanyňka bar. Yer toprak özünkimi sonra o näçe gazanýan? Ýurtdaşyna çykaryp bilýän ölümçülügiňi öz adyňa traktoryň barmy? Daýyň nähilerde çağalaňy döwletden üçinçiligi nähili? Okumana mümkinçiligi barmy? Daşar döwletlerde ýa-da ýene saglyklary näçe watandaşlar bar. Pularyň nemesinden alýan pullaryndan habartyp näme ýetdi? Ya yürümene mümkinçiligi bolmadyklary bar. Döwletden derman ýa-da esbab üçinçiligi barmy? Zatlar sormaly. Suya da nähili ulanýangyny daýhanyň ýanyna bardymda. Bu nähilerde ulanýan komp teknologiýalar ulan bilýärmi? Damlawamy, ýağmurlawamy? Ýa-şo saýgy döwründe ýaly topragyň ýüzünden aktyryp, oňam 60 götürüm suw ýere sink gitdi. Yerler sorlady. Bu ýagdaýlar dowam edýärmi? Ödüňler heretmeli. İstesen soğan, istesen garpy zekip bilýärmi? Öz topragyň barmy? Dizel ýanyňyzy, traktoryň bagasa, dizel ýanyňyzy ýeňillikle alyp bilýärmi döwletden? Ya öz birinç buğda ekmeği bizlerde nemeli bolýar-da has kymmat düşýär. Hem toprağa zaýly
öz hemen kartoşka mesela öz kammaýynyň wamy adam gözüne ulanýan tek ya da näme üçin elinde kammaýyn ýok-da näme üçin 50 sany adam ulanýar. Traktorlar ýokary galdyryp gider, adamlar onu çöplemeli, haltaga gaplamaly, çöpüni aýratyn, ulusyny aýratyn, maýdasyny aýratyn. Zähmet gidişi nähili produktiwnost ýa-da çalp topla, hasylyny çalp toplap bilmem mümkinçilik nähili, ammaryň barmy diýip sora. Bu zatlar soramaly, ol çägäň üstüne çykyp nimeleri, dini yerleri reklam edip ya şäheräň orta arasynda bir asfalt bagaz onu görkezip. Sine diýen adamlar şonuň ýaly beýinsiz etýän kaldy. Şunam görkezsem ýa-da ortadan on berýän demesine vizionu näme? Aňarsynda öwlä diýerler, dini ýerler, ýadygärlik dikkat çadanda. Nemede ýazgysynda taryhy ýadygär. Özü şeklini alypdyr. O da neşkeýtdir diýeli. Aňarsynda da demesi bar. Yani ziyaret edilen yer. Şoň iki täm näme şonuň üstünde eşigem duýguny görkezýär. Aňa ziyaret edilen yerim ýene duýguny görkezýär. Asfalt ýene duýguny görkezýär. Mantyk yani many çykaryp bolar. Bular diňe näme işetler fasat yani duýguy sömürýärler adamlaryň duýgusyny sömürýär. Şonuň ýaly azat erkin adam. Yani hayır, daha sonra uzak bola wagtym ýok. Gumuň içinde. Bokurdaga var. Ya o dönde var. Oğlarına. Tarlaların içine var. Elektrin wamy, tag suwuň birden. Köçäň wamy, çagalan nir dokaya. Nähilerde de gazyn jet bilen internet bam owaňynda. O çete ana oraz waga diýip boşuk tarapda var. Gölüň içinde. Gölüň ýa-da ýene gör. Bu nerden alýar? İçme suwuny. Näden bam çagalan nirden okýar. Görnüp duranda başga da bir näme bar. Propagandist bir aýal bar. Kajyň ýanyna barýar. Başga da kajyň ýanyna. Ene stade bir atawa bilen Ruslarla uruşupdyrlar, näme etdirler, watanyny gorapdyrlar. Ruslarla uruşan wagtda kajyň näme işi bar? Ýygyndan bir diňe doýup sömürýärler. Şolatlar aýtýarda aýa dokan arapça barda düşünmeýän arapçasyndan düşünmeýän sözlerini gaýtalap el galdyr. Şehit bolupdyr näme? Şehit sözen bol arapçada Allahyň ýolunda ölen adam. Yani vatan üçün özüne aýdýan watan üçün söwüşipdir diýen. Ýyndanam şehitlenir diýen eýem temsilde pikirine näme bolup durar? Dwostany bolup durar. Iki düşünje girip durar. Vatan üçün ölen adam Allah üçün öldü bolany wa. Halkyň öňüne çykýarlar, biligi edinmän. Bolýar sen düşünjäň aýdyp. Aýdyp bilersiň. Sen halka burada görkezende köküne barsaň halkdan sorasaň meniň şaýdýan sözlerim dogrymy ýalňyşmy bolsa kommentariýada ýazyň. Hem men öwrenir, hem halk öwrenir diýip. Ýok bolan şo propagandy işini alyp barýanlygy belli bolup durdy. Haçan görseň nemededir. Ya hojoýs diye neme öwlä bar, bayram aldaky. Şo taýda getdir, ya kurşuda getdirendir, ya aşgabadyň bir ýerlerinde. Da amaýlap niden harajat alýan, işlemelimi dämi sen? Ýep içmeli dämi sen? Öýüňde bolmaly dämi? Başgalaryň ýaly gelip çykmaly. Görnüp dura düşünýän adamma sen edip gören işin.
Şöyle rahat. Ayçana varsa devam ettirirsin. Diyeceklerim yok deme. Bu rejimi propaganda etkenlere diyecekler ki bu milletin yok olmasına koşan koşuyanız. Eğer bugün bu milletin yaşlarının geleceği yok olsa, bu milletin geleceği yok olsa, sizin hem geleceğiniz yok. Hemmemiz bir geminin içinde. Millet yok olup siz kalırsınız diyen zat yok. Bu millet yok olsa siz hem yok olursunuz. Unutmayın şunu. Uzağa çekmeli onda şu yerden emedalı kutarayalım. Benim hemen işim çıktı. Var. Oturun yurttaşlar komentarda yazın. Aferin bravo. Ol ya, sağ olun. Sağ olun. Hı.